Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden gelip Aşgabatyň ýokary kujaýlarynda okuyan talipler duýdansız paýtagta getirilip başlandy. Umumy ýaşaýyş jaýlarynda karantinde saklanýan bu talipler karantin şertleriniň yaramazlygyndan şikayet edýärler. Bu ýagdaýlar barada karantinde saklanýan talipleriň birnäçesi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bellesek mundan ozal has takygy awgustyň aýagynda ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň görnetin köpelýän wagtynda talipler öz ýaşaýan sebitlerinin Aşgabada we beýleki welaýatlary goýberilmändi. Şondan soň ýokary kujaýlarynda okuwlar bölekleýin online tertibe geçirilipdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan talipleriň sözlerine görä 20 sentýabrdan başlap ýurdun ýokary kujaýlarynda okuwlar geçen ýyllardaky ýaly auditoriýalarda geçirilip başlanar. Oňa ýokary kujaýlaryň ähli talipleri gatnaşar. Şu sebäpli 10 sentýabrda Aşgabat şäherine dürli welaýatlardan talipler getirilip başlandy. Şol güni daşowdan gelen talipleriň bir bölegi Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Institutunyň umumy ýaşaýyş jaýyna yerleşdirildi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan talipleriň aýtmagyna görä dürli umumy ýaşaýyş jaýlarynda 5 gün karantinde saklanýan ýaşlar mobil telefonlary arkaly öz aralarynda hatalyşyp karantin şertleriniň yaramazlygyndan şikayet edýärler. Bu ýerde ýaşamana hiç hili şert ýok, gaty yaramaz. Umumy ýaşaýyş jaýy 4 gatdan ibarat bolup, onuň bir gatyndan beýleki gatyna düşmek ýa-da çykmak gadagyn diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran talip 13 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýokary kujaýlarynyň resmileri karantindäki taliplere her gün sarımsak, limon we paracetamol dermanyny berip, olary iýmegi talap edýärler. Resmiler muny virusdan goranmak çäreleri diýip düşündirýärler. Şol bir wagtda talipler özlerine her gün yarım litr içimlik suwuň we bir sany gamburgeriň paýlanýandygyny aýdyp, bularyň ýokary kujaýynyň hasabyna üpçün edilýändigini hem bellediler. Galan wagty talipler öz hataplaryna iýip içmeli. Olar köplenç öz ýanlary bilen getiren azyk önümlerini iýerler. Eger talibiň maddi ýagdaýy ruhsat berýän bolsa, onda telefon arkaly umumy ýaşaýyş jaýyna nahar buýrup bolýar diýip talip belledi. Beýleki tarapdan karantinde saklanýan talipler umumy ýaşaýyş jaýlarynda ogurlyk wakalarynyň köpelýändigini aýdyp, ýaşlaryň 3000-den 7000 manada çenli aralykda pullarynyň ýitirim bolýandygyny hem belleýärler. Bu aralykda habarçymyz 13 sentýabrda Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injener Tehnologiýalar Universitetiniň talipleriniň hem gelendigini habar berýär. Erkin eşikdäki talipler awtobuslarda getirildi. Şun okuw binasynyň auditoriýalarynda tämirlik işleri hem geçirilýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran bir talip habarçymyza gurrun berdi. Bellesek häzirki wagt Türkmenistanyň dürli künjeginde koronavirus ýokunçlugy giňden ýaýrap, virus bilen keselleýänler we ondan ölýänler ozal görülip eşidilmedik derejede köpelýär. Hasahanalarda yer tapdyrmaýan mahaly käbir sebitlerde koronavirus pedalary üçin tabut ýetişmeýär. Keseliň ýaýramagy ýurdun universitetlerindäki okuw prosesine hem täsir edipdi. 1 sentýabrda dürli welaýatlardan talipler ýöriti awtobuslarda Aşgabada getirilipdi. Ýöne soňra gysga wagtdan ýygyna öýlerine iýerilipdi. Mundan ozal talipler ýurdun dürli sebitlerinden Aşgabada mara we lewawa alyp barýan ýöriti otlular hem yarım ýoly geçen soň ýylaryna gaýtmaly bolupdylar. Şondan soňra ýokary kujaýlarynyň resmileri taliplere dilden eden bildirişlerinde okuwlaryň bölekleýin online tertipde boljakdygyny we munyň 70 gün dowam etjekdigini aýdypdy. Häzirki wagt ýokary kujaýlarynda okuwlaryň duýdansız auditoriýalarda geçilmeli edilmeginiň sebäpleri barada resmi düşündürüş berilmeýär. Bu barada Adatlyk ýurdun bilim ministrliginden hem goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurdun orta mekdeplerinde ýokary synp okuwçylary üçin bir aý ýyda süýşürilen sapaklaryň 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda gaýtadan başlamagyndan bir hepde soňa gawat geldi. Şonu habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bilim işgärleriniň we enatalaryň ençemesi häkimetleriň bu ädimini okuwçylary garaşsyzlyk gününe görilýän köpçülikliň çärelere çekmek tagallasy diýip düşündiripdi. Bellesek Türkmenistan şu aýyň ahirinde özüniň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny belleýär we halk maslahatynyň nobatdaky mejlisini geçirýär. Türkmen häkimetleri ýurdun orta mekdeplerinde ýokary kujaýlarynda bolup geçýän bu ýagdaýlar we onuň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermeýär.